Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gaderli dinleyijiler. Efirde hepdäniň jemi gepleşigimiz bilen men Sehra. Programmamyzda şu hepdäniň dowamyna Azatlyk Radiosynyň web saytyna iň köp okulan, dinlenen we görüň edilen maglumatlarymyzyň we makallalarymyzyň üstüne durup geçeriz. Şeýlede gepleşigimizde Birleşen Ştatlaryň Türkmenistanda Altımurat Annamuradowyň ölümi bilen baglykda aladalanma bildirýäni hakda taýýarlan maglumatymyzy dikkatiňize hödürläriz. Liverpool vilayatynyň Kerkiçe şäherinde işsizligiň giňden ýaýrandygyny aýdýan yerli ýaşaýjy bilen geçiren söhbetdeşligimizi hem eşitdireriz. Programmamyzyň ahirine bolsa iň köp görüň edilen makallalarymyza okuýujilarymyzdan galdyran tesirleriniň käbirlerini dikkatiňize hödürläriz. Şeýpde web saytymyzda iň köp okulan makallalarymyzyň biri Türkmenistanda Fethullah Gülen bilen il teşkilde öýdülen telekeçileriň tutsaw edileni barada taýýarlan maglumatymyz boldy. Oňa okuýujilarymyzdan ençeme tesir hem gelip gowuşdy. Öňde bu barada kardeşim Hudaýberdi Halynyň berjek maglumatlaryny dinläliň, soňra bu makala gelip gowuşan tesirleri hem dikkatiňize ýetireriz. Türkmenistan'ın son kayların dowamyny dini ruhani Fethullah Gülen'in hyzmat hereketi bilen baglanyşyklydygy aýdylýan uly biznesmenleriň ençemesi tutsak edildi. Mundan 2 ay ozal, ýagny awgustda Aşgabatyň iň meşhur restoranlarynyň biri hasaplanýan Merdem Dyn Jalş merkeziniň ýolbaşçysy Resul saklandy. Resuly ýakyndan tanıyanlaryň Azatlyk Radiosyna beren maglumatyna görä, oňa türkmen banklarynyň alan kreditini talaba laýyk ulanmanlygy bilen baglanyşykly iş açylypdyr. Resul öňümçülük maksatlary üçin diýip alan kreditini wagtynda üzenen bolsa, derňewçiler hamany bu pullaryň başga hajatlar üçin harçlananyny öňe sürüpdirler. Emma Azatlyk Radiosynyň çeşmeleri Resulüň saklanmagynyň onuň Türkiýede 15-nji iýulda başa barmady harby agdarlyşygy gurnamakda aýplanýan dini ruhani Fethullah Gülen'in hyzmat hereketi bilen baglanyşyklydygyny aýdýarlar. Ýatlap geçsek, harby agdarlyşyk synanyşygyndan soň Ankara Gülen'in hereketine Türkiýede basyş edip, muňa beýleki döwletlerde hem amal etmäge synanyşdy. Bu wakalaryň fondunda Ağustosda Gülen'in jemgyýeti tarapyndan dolandyrylýan Aşgabatdaky Halkara Türkmen Türk Üniversiteti de yapılıpdy. Bu aralykda ýokarda agdalýan üniversitetiň uçurumy şeýlede esasan Gülen'in hyzmat hereketi bilen il teşkili adamlar tarapyndan dolandyrylýandygy aýdylýan Merdem restoranynyň başlygy Resulüň mundan 2 hepde ozal azatlyga goý berilendigi barada ynamdar çeşmelerden maglumatlar gowuşdy. Emma derňeň häzirki ýagdaýy we Resulüň azatlyga goý berilmeginiň şertleri barada jikme-jikleri anyklamak başartmady. Merdemiň dolandyrjylarynyň biri Resulüň häzir şäherde däldigini, şeýlede restoranyň işinde bökdünçlüğün ýokdugyny ma'lum etdi. Merdem Dyn Jalş merkezi 2009-njy ýylyň fevralyna müşterilere hyzmat edip başlapdy. Resmi taýdan onuň başlygy Resul diýilip görkezilse-de, iş ýüzünde restorany Türkmen häkimetleriniňki ýokary derejeli bir emeldaryň dolandyrýandygy barada Azatlyk Radiosyna maglumatlar gelip gowuşdy. Şol bir wagtda soň kaýda Türkmenistanyň Gülen bilen il teşkilidir öýdülýän başga da uly telekeçileriň tutsaw astyna alnandygy barada maglumatlar geldi. Bir näçe çeşmeleriň tasdiklamagyna görä, mundan 2 hepde töweregi ozal A grup toporuny degişli A market şirketiniň başlygy Döwlet Ataýew mundan 1 hepde öň ýurduň uly gurulşyk obýektlerini alyp barýan Polat gurulşyk karhanasynyň başlygy öwüz hem tutsaw astyna alnypdyr. Emma Gülen'in hyzmat hereketi bilen il teşkildigi aýdylýan bu telekeçilere bildirilýän resmi aýplamalar dogrusyna häzirlikçe nähilidir bir maglumat alyp bolmady. Bu maglumaty beýleki çeşmelere tasdiklatmak ýa inkar etmek başartmady. Sözümizin ahirine ýatlasak, Türkmenistanyny 1990-njy ýyllaryň ortalaryna açylan Fethullah Gülen'in hereketi tarapyndan maliýeleşdirilýän onlarça Türkmen Türk liseýleri hem 2010-njy ýyla çenli ýapylypdy.
Türkmenistanda Fethullah Gülen bilen ilteşikligi öýdülen telekeçileriň tutsaw edilen barada kardeşim Hudaýberdi Hallynyň beren maglumatlaryny dinlediňiz. Bu makala sosial ulamlardaky okuyjylarymyzyň arasynda hem uly gyzyklanma döredip oňa onlarça tesbir gelip gowuşdy. Hem rahatly okuyjymyz öz tesbirinde bu ýaraňjanlykdan başga hiç bir zat dälip ýazypdyr. Radio natly beýle okuyjymyz iş munyň bilen bitdimi kady bir kısancak restoran eýesini tutmak bilen iş bitenok. Ýyllardyr Güleniň Türk mekteplerini, Türk uniwersitetlerini açtyryp we olary ençeme ýyllap himayet berip, ol okuwlarda bilim alan, soňrasynda da ýolbaşçy wezipelerini işläp ýören bürokrat, häkimiýet ýolbaşçylaryndan kim sorajak kady öz tesbirine belläpdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem bu temadan ýazylan beýleki tesbirleri okap, öz pikirleriňizi galdyrma isleseňiz, size sosial ulamlaryna, sahypalarymyza goşulmaga çağırýas. Öz evitinizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň WeContact hasabymyza ýazyň. Bizi gözlük bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Şu ýypdanyň dowamında web saytymyzda iň köp okulan we tesir ýazylan makalalaryň ýene biri Türkmenistanda prezidentlige dalaşgärleriň kampaniýasynyň başlanýany barada taýýarlan raportymyz boldy. Türkmen häkimetleri 2017-nji ýylyň 12-nji fevralyna geçiriljek prezident saýlawlaryna saýlaw kampaniýalarynyň başlaýandygyny, oňa ýurduň siýasy partiýalarynyň we jemgyýetçilik guramalarynyň wekilçiligindäki yerli synçylaryň şeýle-de daşardan çağırılan halkara synçylarynyň we ekspertleriniň syn etjekdigini habar berdiler. Bu barada kardeşim Merdan Sarifyň berjek maglumatlaryny dinläliň. Türkmenistanyň saýlawlary we salat halyşyklary geçirmek baradaky merkezi komissiýasy şu gün, ýagny 24-nji oktýabrda prezident saýlawlaryny geçirmek baradaky saýlaw kampaniýalarynyň başlanýandygyny eglan etdi. Bu barada 22-nji oktýabrda Türkmen medeniýetinde habar berildi. Merkezi saýlaw komissiýasynyň mejlisinde prezident saýlawlaryny ýurduň siýasy partiýalarynyň we jemgyýetçilik guramalarynyň wekilçiligindäki ýerli synçylaryň, şeýlede daşardan çağırılan halkara synçylarynyň we ekspertleriniň syn etjekdigi bellenildi. Türkmenistanyň saýlaw wagtynda ýurt çäginden daşarda boljak raýatlar üçin daşarky ýurtlardaky diplomatik wekilhanalarda ses beriş uçastyklary dörediler. Öňde duran saýlawlar 2012-nji ýylyň fevralynda geçirilen prezident saýlawlaryndan başgarak şertlerde geçiriler. 2016-njy ýylyň 14-nji sentýabryndan bäri Türkmenistanda täze konstitusiýa, ýagny onuň rejelenen we düzedilen görnüşi hereket edýär. Baş kanunyna girdilen düzedişlere laýyklykda prezidentlik möhleti ozal 5 ýyl bolanlygyndan 7 ýyla çelini uzuldurdy we kandidatlaryň prezidentlik ugrunda bäsleşjek dalaşgärleriň ozal 70 ýaşda ýylyp görkezilen aňry ýaş çägi aýryldy. Bu ýagdaý 2017-nji ýylyň 12-nji fevralynda geçiriljek saýlawlary 70 ýaşdan geçen raýatlaryň hem gatnaşyp biljekdigini görkezýär. Döwlet eýetçiligindäki medeniýetde öňünden habar berilmegine görä, geljek ýylyň prezident saýlawlaryna 3 siýasy partiýanyň, Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň, Senatçylar we Telekiçiler Partiýasynyň, şeýle-de täze döredilen Agrar Partiýanyň wekilleri gatnaşar. Bu partiýalaryň üçüsi hem häzirki prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatyny ýakyndan goldaýan partiýalar bolup durýar. Türkmenistanyň iş başyndaky prezidenti Berdimuhammedow häkimet başyna 2006-njy ýylyň aýagynda ozalky ömürlük prezident Saparmurat Niýazow tarapy taýin ýoğulundan soň geldi. Türkmenistanyň merkezi saýlaw komissiýasy Berdimuhammedowyň 2007-nji ýylda geçirilen prezidentlik saýlawlarynda 89,23% ses alandygyny, 2012-nji ýylda bolsa 97,14% ses alyp gaýtadan prezident saýlanandygyny eglan etdi. Ýeri gelende ýatlatsak 2012-nji ýyldaky prezidentlik saýlawlarynda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy öz gözegçileriniň ol ýerde peýdaly bolmajakdygyny öňe sürüp saýlawlara diňe bir näçe ekspertini ýollapdy. Kardeşim Merdanyň beren maglumatlaryny dinlediňiz.
Şu hepde web-saytymyzda we sosial ulamlardaky sahypalarymyzda okuyjylarymyzyň arasynda iň köp okulan, dinlenen we gürüň edilen temalaryň ýeni biri aýdymçy Hacı Ýazmammedowyň tutsagy edilip soňrada boşadylan baradaky maglumatymyz boldy. Adatlyk radiosyna gelip gowşan maglumatlara görä onuň şu ýylyň awgust aýynda tutsagy edilendigi aýdylýar. Bu barada kärdeşim Hudaýberdi Harlynyň berjek maglumatlaryny dinläliň. Adatlyk radiosynyň redaksiýasyna Türkmenistanyň belli estrad aýdymçysy Hacı Ýazmammedowyň tutsagy astyna alınıp, soň hem adatlyga goýurylan baradaky maglumatlar gelip gowuşdy. Dürli çeşmeleriň tasdiklamagyna görä 33 ýaşly Ýazmammedow şu ýylyň awgustuny beýleki belli estrad aýdymçysy Nazir Habibow bilen tutsagy astyna alınıpdyr. Gepin gerçişine görä ýatlasak, şu aýyň 4-nde Türkmen telewizionyny Nazir Habibowyň neşe serişdelerini ulununlugyny boyun alyp, öz-özüni ýazgaryan pursatlary görkezilipdi. Men çekmek üçin neşe serişdeleri bolan tiriyegi ýygy satyn aldım. Emma Ýazmammedowyň hem şular ýaly sebäpden ýa-da başga bir aýplama esasyna saklananlygyny häzirlikçe anyklamak başartmady. Adatlyk radiosynyň çeşmeleriniň maglumatyndan çen tutulsa, Ýazmammedowyň tutsagy astyna alynmagyndan bir näçe gün soň uly täsirli bir adamyň onuň arkasyny tutmagy netijesinde ol azatlyga çykarylypdyr. Onuň häzir özüniň tejennäki öýündedigi aýdylýar. Bu maglumatlar dogrusyny resmi türkmen çeşmelerinden nähilidir bir kommentariýa almak başartmady. Şol wagtyň özüni 28 ýaşyndaky Nazir Habibowyň tutsak edilmegi bilen baglanyşykly da käbir täze maglumatlar ýüze çykyp başlady. YouTube saytyny hamany Nazir Habibowyň aýaly Ritanyň adynyň ýaýradylandygy aýdylýan bir beýannama peýda boldy. Onu Naziriň düýbünden başga aýplamalar esasyna saklananlygy we munyň ýürüti matlap bilen gurnulanlygy öňe sürilýär. Bellesek, bu beýanatda Hacı Ýazmammedowyň hem Nazir bilen bile saklananlygy nyktalyk geçilýär. Bu video YouTube sahypasyna goýulandan bir näçe gün soň pozulup aýryldy. Nazir Habibowyň maşgalasyna ýakyn çeşmelerde bu beýanatyň Naziriň aýaly Rita tarapyndan ýaýradylanlygyny inkar etdiler. Şol bir wagtda Habibowlaryň maşgalasy bilen gatnaşyk saklayanlaryň Adatlyk radiosyna aýtmagyna görä, Nazir diňe neşe ulananlygyny boyun alyp, onuň dolanşygy bilen meşgullanmanlygyny aýdypdy. Ýatlak geçsek türkmen mediasyna Naziriň boyun alyşy bilen birlikde neşäniň bir kanun dolanşygy bilen meşgullandy diýilýänleriň hem towalary görkezilipdi. Adatlyk radiosyna Naziriň häzirki ykbaly we ýaýradyldy diýilýän beýanat dogrusyny Ritanyň özü bilen habarlaşyp, nähilidir bir maglumat almak başartmady. Nazir Habibowyň sud dinlenişi hem oňa nähilidir bir ýylyň kesilip kesilmänligi baradaky maglumatlary hem häzirlikçe anyklamak başartmady. Hormatly dinleýijiler, kärdeşim Hudaýberdi Harlyny dinlediňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu hepdäniň jemi gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasyndaky missiýasy türkmen dissidentiniň dogany Altymrat Annamradowyň ölmegi bilen baglykda aladalanma bildirdi. Şeýlede ABŞ resmisi türkmen hökümetine ýüzlenip ýurtdaky syýasy opozisiýa, grajdan aktivistlerine we jurnalistlere, olaryň maşgala agzalaryna edilýän hüjümleri we haýwatlary açyk bir görnüşde ýazarmagy, şeýlede olary sütemden goramağa çağırdy. Bu barada kärdeşim Hudaýberdi Harlynyň berjek maglumatyny dinläliň. Amerikanyň Birleşen Ştatlary türkmen dissidentiniň doganynyň ölmegini alada bildirdi atly maglumat bilen gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Amerikanyň Birleşen Ştatlary Türkmenistanyna 4 oktýabrda Altymrat Annamradowyň ölmegi bilen baglykda çuňur aladalanyny bildirdi. Ýatlak geçsek, dissident we jurnalist Çary Annamradowyň Minskde türkmen häkimetleriniň haýyşy esasyny tutsaglykda saklanan wagty onuň Türkmenistanyňky dogany Altymrat Annamradowyň 31 awgustda näwelli adamlar tarapyndan öýünden alınıp gaçylyp ýenjilenligi barada maglumatlar gowuşdy. 2 günläp Altymratdan hiç bir habar hatyr bolmandyr. 2 sentýabr güni näwelli bir adam ony öýüniň golaýyny taşlap gideninden 2 gün soň, ýagny 4 sentýabrda
52 ýaşly Altımrat dünýäden ötüpdir. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň missiýasy 27 oktýabrda bu gurama ýollan beýannamasyny adam hukuklaryny goraýjy aktivistleriň Türkmen häkimetleriniň bozgunlukdaky Türkmen dissidenti Çary Annymradowdan aralmak maksady bilen onuň dogonuny sütem eden bolmaklarynyň mümkündigi dogrusyny aladalanma bildirýändigini hem nygtap geçýär. Ýatlap geçsek, adam hukuklaryna gözegçilik edýän Human Rights Watch guramasy hem bu waka bilen baglanyşykda özüniň juda howsala galyanlygyny aýdyp, munyň bilen baglylykda ýörüti beýanat hem ýaýradypdy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň missiýasy Türkmen häkimetine ýüzlenip, Altımrat Annymradowyň ölümi boýunça gyssaly we bir tarap derni geçirmäge, şeýle de onuň ölümine jogapkärleriň adalata çekilmegine güwa geçmäge çagyrdy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň missiýasynyň ilçisi Daniel Bayer Türkmen häkimetini siyasi oppozisiýa, gryjdan aktivistlerini we jurnalistlere, olaryň maşgala agdalaryna edilýän hüjümleri we haýwatlary açyk bir görnüşde ýazgarmagy, şeýle de olary sütemden goramaga çagyrdy. Beýannamada Türkmenistanyň her bir adamynyň onuň siyasi we şahsy garaýşyna garamazdan mühim adatlyklaryny goramak boýunça halkara jemgyýetçiliginiň hem-de Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň öňünde öz üstüne boyun alan borçnamalaryny hem ýatlatdy. 58 ýaşly Çary Annymradow 1990-njy ýyllarda Türkmenistanyny garaşsyz jurnalist bolup işläpdi. Çary Annymradow Türkmenistanyň daşary ýurtlary 2001-nji ýylda emigrasiýa çykdy. Şondan soňra ol Türkmenistana barmady. 2001-2002-nji ýyllarda ol Orsiýetde we Belarusda ýaşady. Şol döwrüň dowamyny Annymradow Azatlyk radiosynyň Türkmen gullugynyň ştatdan daşary habarçysy bolup işledi. 2002-nji ýylda oňa Şwetsiýada syýasy gaçwatalga berildi. Çary şu ýylyň 18-nji ýylyna Belarusyň serhet gullugy tarapyndan Minskiň aeroportuna tutuldy. Annymradow Türkmen kanun goraýjylarynyň 2000-nji ýylyň başynda beren talapnamasy boýunça saklanypdy. Ol 14-nji sentýabrda azatlyga çykdy. Kärdeşim Hudaýberdi Halynyň beren maglumatlaryny dinlediňiz. Gepleşigimizde Liwap vilayatynyň Kerkiçe şäherinde işsizligiň giňden ýaýrandygyny aýdýan yerli ýaşaýjy bilen geçiren söhbetdeşligimiz bilen dowam etdirýäs. Kerkiçe şäherçesiniň ýaşaýjysy Halbaýewa Gülsün özüniň, oğullarynyň we gelinleriniň şäheriň zähmet birjasynda hatawy durandygyna garamazdan ençeme wagt bäri işe ýerleşip bilmeýändigini aýdýar. Şeýle de ol işsizlik zerarly ençeme adamyň daşary ýurtlara gitmäge mejbur bolýandygyny aýdýar. Gülsün daýda bilen Türkmenistana habarçymyz Soltan Açylwanyň geçiren söhbetdeşligini dikkatiňizde hödürleýäs. Owadyr etraplarda işsizligiň derejesi şuň gün nähil ýagdaýda. Yaşlar iş bilen üpçün bolýarmy? Bizim Kerkiçe şäherimizde işsizleriň sany eken, zähmet birjasynda nowatda dururlar emken, onu dinleýän adamam ýok. Ýaşlara eken iş berilenäm ýok. Şu kimiň puly bar, şolar 70 ýaşadam işläp ýörler. Pulları işläwelsi we näme üçin biz zähmet birjasyna hakkam töleýäs. Mysal üçin men 3 gelinim, 2 oglum üçin 17 manat 50 teňeden töledim. Turda birja. Sonra täzelikde meni çağırlarym işden ýaka çağırlarym iştep beriň hatça hiç çogunda dedim oglan merdeme iştep beriň diýsem iş ýok diýerler. Şoňa jogap berýärler. Zähmet birjasına näme üçin pul töleýäňiz? Başında şol her diýdi näme edende ýylyna tölemeli diýdiler. Biz onu töledik. Zähmet birjasynda hasaba duranyň üçin şol tölegi bar özüň diýip 17 manat 50 teňeden aldylar. Adam başına hova. İş talap edip sonra yaparsan bir bolmadık yerden paxta çıktı ya. Yani paxta yer berjek yer ekdi. Yer eker o yerde su yok, su olsa ekçik emmede. Şolum işe işlemek için adam için. Uğraşacak bolýan ýeram ýalaňky taraplardan bir susuz yerlerden yer berýärler. Soňa onun çıktıcısına özleri işlemeýär.
Üýünde de işleyen adamam yok. Oňam çykdyjy gerek. Soňa gel karz alyp çyksaçy edip bir ýyl gynansamam özüm oňa tutaryn diýip pikir etse, soň suw ýok. Suw bolmasa paxtada bolan ýok. Soň bir karza batýarlarda onam alan oklar paxtanam. İşsizler gün güzarany nähil aýlaýarlar. İşsizler indi primeri ýagdaý ýetýän adam bar bolsa, birine işini edip berýär, 5 manat, 4 manat berýärler. Bir garry pensioneriň ýagdaýy ýetmeýän bolsa, oglum şunu edip berginiň 5 manat, 4 manat berjek diýse, şonuň gelip işiniň hyzmatyny edip berýär, ýa-ni pensiýasinden azrak berýär, şeýdip günü görüp berler. Häzir bir de täze desur peýda bolan toy mekanlarynda toy etýärler. Şoňa toy mekanlarynda toy ýerleri hyzmat haky üçin aýallardan tutýarlar, erkeklerden tutýarlar, şolara azrak hak berýärler, şonuň üçin hem bolar hyzmat etýärler. Hakyny berýärler, şöýdip işläp ýörerler bar mana. Daşary döwletlere Türkiýede de işlemene gitýän hojalyklar barmy? Türkiýede işläp ýörenken aýratynam aýal gyzlarymyz gidip, oglanlarymyz gidip, bolmadyk işleriň başyndan bar gaýdyp gelirler hem bar. İşden köýsenip şöýdip ýörler däler. Balkana gidip işleýärler hem bar. Başga döwletlere Türkiýe ýa Ortaýa da gidip işleýärler. Öýlerine pul getirýän adamlar bolýarmy? Bir 2,5 pul getirýän bolmasa köpüsi getirmeýär. Şondan maşgalasy bozulyp gitdi. Käzi özü bozulyp gitdi, şonýany bolup ýörler. Daşary ýerlerde işler geljek diýip gidişip. Daşary ýurtlara gidip bir ýok bolup daýdyp gelmeýänem bolýar diýerler. Şeýle ýagdaýlar obalarda ýüze çykýarmy? Bize ovamızda boldu, 2,5 ovamıza getirip jayladylar. İş ýoklugy hakynda, ýa-ni etrapda bir kärhana açmak hakynda, ýa-ni dikin fabrikler diýenýärlik, dokma fabrikler diýenýärlik bir kärhanalar açmak barada planda da bar diýip gurrun edilen okmuşyny hekimlikler alady eden okmuşy bar. Arada şu heňildik bilen näme etmeli diýip park açmaly diýdiler däne. O demir ýoluň gyrasyndan täze köprüniň ýanyndan açmaly diýdiler däne. Ýygnak etdiler, ýygnaklarda aýtdylar, hem hiç kim onu üçin alady eden ok. Kärhanalary aşşak diýip aladam eden oklar. Halkyň hal ýagdaýy şu ýolbaşçylary gydyklandyran okmuşy öz etrawynyň ilatynyň şeýle bir kynçylykda ýaşaýandygy, işsiz, aýlyksyz, güllüksiz ýaşaýandygy arada hekimlikler nähilek pikirde bolýar. Meniň pikirimçe häkimlik gyzykmy, kimiň bir güýçlirak tanyşy bolsa, kim bir nämerak bolsa, şolary işläp berleşip oturlar. Manyany halkyň aýrytyn öz üçin maşgala girip, seniň ýagdaýyň nähil diýip maslahat geçip gelip gidip ýören adam ýok. Käbir etraplarda şu häkimlikler kabul eden ok diýilýär. Seniň etrawyňdan häkim kabul etdiňmi? Biziň häkimligimiz kabul etdi. Ýöne etdiňden gyzykmýar. Ben 4 sany oglum bar dedim, prokuroram öteşdiýämde. 4 oglumyň birem dedim, hökümetiň hasabynda işlän ýok dedim. Turda bir şeýde hasapda da dur dedim. Häzir dedim, men çağalarym işsizem ýören ýok dedim. Men işsiz ýördi başçakda dedim. Olar ussa höküminde dedim, halkyň jaýyny edip berýärler dedim. On dedim, häzir ýaz pasylynda bolýar, kış pasylynda olar. Näme isin dedim. Prokuroram aýtdym. Bana iş vermeseňiz bermäň dedim. Ýöne dedim, oglanlarymna birine hökümetden bir ýerden bir bedmese el çekip aýlyk alar, ýani iş beriňler diýse, ýok diýär, nerden tapyldy. Halkyň ýagdaýy bilen gyzykmýarlar. Gysga jogap ber goýýarlar. Habarçymyz Soltana Çylwanyň lewaply Gülsün daýda bilen geçiren söhbetdeşligini diňlediňiz. Gaderly dinleýijiler, gepleşigimiziň ahyryny şeýpde okuýjylarymyzyň arasyna iň köp gurrun edilen makala, ýagny Türkmenistanda prezidentlige dalaşýarlaryň kampaniýasynyň başlaýany barada taýýarlan raportymda gelip gowşan tesirleriň käbirlerini dikkatiňde ýetirmekçi. Özüni statistika komiteti diýip tanadan okuýjymyz biderek pul sarp etmäli. Şu wagtdan belli kimiň prezident boljagy. Adamlar saylawa gelse-de gelmese-de o prosent sanlary özümiz ýazyp oturýardyp belläpdir. Adam atly okuýjymyz kelläňde artmaň, ýene-de berdişka saylanýar diýip teswirini ýazypdyr. Hakatly okuýjymyz bolsa, bular teatryň oýunçylary diýip gysga öz pikirini beýan edipdir. Hormatly dinleýijiler, sizi hem adathabar.com web saytymyza girip öz pikir garaýşlaryňyzy galdyrmaga çağırýas. Şunuň bilen hepdäniň jemi gepleşigimizi hem geçirip oturýas. Onu Pragadaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Ýene kefir duşuklarymyza çenli hoş saglykda galyň.